noyabrynda meniň we meniň maşgala agdalarymyň üstüne hüjüm edip zorluk bilen ýokanç keselleri hastahanasynda gulp astynda saklan türkmen häkimetleriniň zulmünden gutulmaga ýardam beren Türkmenistanyň Hronika saýtynyň redaktory Farid Tuhbatulina. Human Rights Watch uramasynyň Merkezi Ady boýunça direktorynyň orunmasary Rachel Denber'e, Amerikanyň we Ýewropa Birleşiginiň Aşgabatdaky ilçihanasynyň işgärlerine, Martin Ennels fondyna we böýleki halkara guramalaryna öz minnetdarlygyny bildirmek isleýärin. Biziň Aşgabatdan Jeneva uçmaly günümiz 1 saat 6:30-da 4 san A kalat geynen kenmäniň işgäri meniň üstüme dökülip, meni zorluk bilen tez kömek ulagynda ýokanç keseler hastahanasyna alyp gitdiler. Bizi altunlap gulpasynda sakladylar. Baran günümiz bizden gan hemde burun boşlugyny suwukla alyp analiz etdiler. Irertirden heniz haramdada A kalatlar biziň üstümde dökülmenke saat 6:30-da biziň ähli mobil aragatnaşyklarymyz, internetimiz öçürildi. Mobil telefonlarymyz öçürildi. Meniň öýüme gelen mihmanyň ýarylsyzlyk tapan gününden soň 2 günläp maýa meniň öýüme gelmendi. Olar maýany hem kontaktda boldyň diýip tüdürläp alyp gidipdirler. Maýanyň meniň bilen kontaktda bolandygyny bolmandygyny olar nereden bilýärmisin? Ol meniň bilen kontaktda bolmandy. Onu hem bir günana hastahanada 6 gün sakladylar. Maýa irertirden öýünden çykanda eýem özüniň öýüniň taşynda garawullaryň bardygyny görüpdir. Olar öz awtolagynda meniň ýanyma gelmek üçin öýden çykyp ýola düşerlerinde olar polisiýanyň ýol gözetçilik gullagynyň işgärleri saklapdyrlar. Maýa eýem Rizeýanyň geňdärdigini aňyp maşynadan düşüp öýe ýöre goranda polisiýanyň ýol gözetçilik gullagynyň işgäri onuň izinden ýöräpdir. Maýa öz elgoşlary bilen ýubileyni köçeden Furik köçäçeli ýörende polisiýanyň ýol gözetçilik gullagynyň işgäri onuň izinden ýöräpdir. Gaýynyň haýsy bir işgäri ýolagçynyň izinden piýada ýörep ony ugradýar. Onuň izinden ýörek gelen avtoinspektor dur gelmese, dur häzir çögleşet, häzir göýberýärsiz diýip şeýdip izinden ýörek gelipdir. Bular eýem giýjanyň ýarmynyň gaýynyň işgärlerini hem öwredip, özleriniň haram işlerini olar hem goşup, olar hem bulanypdyrlar. Hastahanada bolan 3 günimiň dowamynda biz aş suwsuz oturduk. Soňky 3 günde bize bolar bolmaz nahar götürildiler. Emma biz olaryň bolagsa naharlarynyň hemde hödürlen där-dermanlarynyň boyun togladyk. 6 günden soň ilçihanalaryň we halkara guramalarynyň tagallasy bilen bizi öýe goýberdiler. Bu jenaýat näme üçin edildi? Bu bizi uçara goýbermeli üçin Prezident Ferdaryň hemde onuň kakasy Gurbanulynyň adalatçy Ýagdursun Gurbanazarowanyň hemde Milli Howpsuzlyk ministri Atagaraýewiň dil düşmeginde Atagaraýewiň gara niýetli işgärleriniň gatnaşmagynda amala aşyryldy. Bu bizi Jeneva goýbermeli üçin öňünden ýöretip planlaşdyrylyp guruldy. Bu jenaýat indi 2-nji ýyl gaýtalanýar. Geçen ýyl hem men Jenewaga gidip Martin Ennels bayrağını almaly bolanymda Aşgabatyň aeroportunda biziň pasportlarymyzy bilgaslaýyn daýalap bizi uçara goýbermediler. Bu Atalagul Berdi Muhammedowlaryň görkezmesi bilen ýöretip gurulýar. Gurbanuly, sen odal A kaladyň içinde gara sütün bolup ýurda daýaladyň, ýurda tozdurdyň, halkyny horladyň, edeniň diňe haramlyk boldy. Emma sen indi haramlyk edýän kenmäniň gara niýetli işgärlerini A kalada salyp meniň we meniň maşgalamyň üstüne çozdurdyň. Eýle erkek bolýan bolsalar öz gara eşiginde öz gara niýetlerini amala aşyryp biziň üstümize öz egin eşiginde gelmeli ekenler. Adamlar ýarasyz bolup tez kömek çağıranda olara tez kömek wagtynda ýetişmän adamlar ölýärler. Emma biziň üstümize çozdurmak üçin ir täherden 3 tane artykmyç tez kömek ulagy tapylypdyr. Bu elbetde Gurbanuly bilen Ferdaryň görkezmesi boýunça edildi. Türkmenistanyň saglyk ministri hem bu işlere ýol başçylyk edipdir. Sizde utanç haýa namys ýokdugyny bütün dünýä bilýär. Geçen ýyl men Jenewaga gitmeli bolanymda seniň wezipe öňünden adalatçyň Ýagdursun Gurbannazarowa meniň özümiň Jenewaga gitmekden boyun toglamamy talap edipdi. Emma men onuň bilen razylaşmanymda ol maňa şu gerek gitmekden boyun toglamasaň hiç wagt taşarurda çykmarsyň diýipdi. Häzir ol özüniň şol beren wadasyny ýerine ýetirýär. Emma Hudaýa atlamyan rollaryň erteki güni soňky güni ýadyna düşmeýär. Gurbanuly bilen Ferdaryň
öz oynaş denalarına ulu wezipler berýändigini ulil bilýär. Wezipeňden peýdalanyp taňa ýük tutýan ildeşlerine şol handa maňa görkezýän zulümlaryň üçin ýagdyrsyň. Men sana Qurban we Atajanyň düşen gününe düşmeni Allah Taaladan dilýärin. Menim ahirinde boljagyň Qurban We'niň düşen günüdür. Milli Howpsuzlyk ministri Atagaraýew we onuň jenayatçy işgärlerine bolsa İskender Möýlükowyň düşen gününe düşmeklerini dilýärin. Bir wagtda meniň pensiýamyň ýarysy bir kanun kesilende onuň dikeldilmegini sorap men Qurban we ýurt tutup baranymda ol maňa meniň pensiýamyň dikeldilmegine söz berip meni aldapdy. Meniň garaşym ony ömürlük türmäge uğratdy. Qurban ulu bilen herdardan beri uzat ayalynyň aýagy uçundan girip bilmeýän Milli Howpsuzlyk ministri Atagaraýew we onuň jenayatçylary bize görkezýän görgüleriniz ähliňiziň başyna geljekde iki uçsuzdyr. Şeýle herdaryň bolsa öz maslahatçylaryna kulak salyp bütün dünýä masara bolýandygyndan habarsızlygyna men gynanýarym. Iranyň prezidenti beýguna raýatlaryny dardan asyp keyip çekerdi. Onuň uçary ýakynda dağa daşa urulyp onuň ölümine sebäp boldy. Size de Iranyň prezidentiniň ölümi ýaly ölümi men Allah Taaladan dilýärim. Ýa-dursun, sen geçen ýyl Brüssele gidip hasabat bereninde Açylgalaryň pasportlary daýalanypdy. Olar täze pasport alyp ýene de gaýdyp bilerler diýip söz beripdiň. Indi bu ýyl hasabat bermäne gideninde näme jogap berjek? Siz ýalan sözlemede ýüzüňiz gyzarmaýan bolmaly. Siziň ýüzüňiz eşeň dawandan hem galyň bolmaly. Bu ýyllar gurnajak bolup, meniň öýümde ýarawsızlyk tapan iki çağanyň eneti, adamsy oğlan yetim denany nevrologiýa hasahanasynyň reanimatsiýa bölüminden alyp gelip ýokynç keseller hasahanasyna sarypsyň. Onda hiç ýyl ýokynç keseliň ýokdugyny onuň lukmany aýtsa da Sağlyk ministriniň buýrugy bar diýip baran adamlar ony hasahanadan alyp gaýdypdyrlar. Şeýtmek bilen siz ony hakyky bejeriden mahrum etdiňiz. Ol ýarawsyz denanyň adamsy 2 ýyl munyň odal ýogaldy. Ol özüniň 2 sany boý ýetip duran çagasyny ordan ekleýär. Ol denanyň 2007-nji ýyldan bäri jaýnowaty bar. Ol özüniň jaýnowatyna jaý berilmegini sorap prezidentiň adyna ençeme arda ýatsa da onuň arda haly şuňa çeli diňlenmedi. Siz ony esasy bejerlerinden aýryp galma güne saldyňyz. Sizde insanyny bar bolsa, indi ony ömürlük ýarawsyz edendiňizi boýun alyp ediňimde oňa kömegi beriň onuň jaýnowatyna jaý. Onuň indi özüniň yetim çağalaryny eklep biljegine hem taglaryň geçjekdigi gumana, olunda taglaryny ömürlük ýitirdi. Ýa-dursun, sana ýük tutýan raýatlaryň kanun boýunça ardasyny kanagatlandyran ýeriň barmy? Sen adamlara kömek etmäge çalşaň ok. Sen olara başdan sowma jogap berýärsiň. Ýük tutýan adamlara seniň berýän jogaplaryň Olimpiýa şäherçiginde ýokarky gatdan ýere oklanyp öldürilen gyzyň howtarlaryna berilýän jogaplar ýaly başdan sowma jogaplar. Seniň ipoteka jaýnowatyny almaga kömek etjek diýip meni hem 3 ýyllap aldap geldiň. Sen maňa beren sözüňi meni Jenewa göýermeli üçin ulanan ekeniň. Men seniň ýalançylygyňa indi düşünýärim. Senin gurnayan oýullaryň meniň şol baýragy almadygym üçin edilýän oýullar. Men pul adamdy däl, men şol baýragy almanymda da az ölemok. Meniň goşaplarymmy ýykyp ýumrup meni köçädänigde da men ölmendim. Şol baýragy almanymda da men az ölemok. Men şol baýraga münasip boldum. Muny bütün dünýä bilýär. Şol meniň üçin iň uly baht. Siz orada özüňiziň gurnayan gara oýullaryň üçin Allah Taalaňa onda jogap berip bala çagaňyzdan taparsyňyz. Her ýylda Brüssele, Jenewa barıp Türkmenistanda adam hukuklary goralýar diýip ýalan maglumatlar berip, kirkemçiligiň birini gystyryp halkara guramalaryny aldýarsyňyz. Olara Türkmenistanda adam hukuklary goralýar diýip ýalan hasabatlar berýärsiňiz. Şol wagtda siziň ýüzüňiz gyzarmaýan bolmaly. Sebäbi utanç haýa ýok. Siziň ýüzüňiziň hamy eşeň hamyndan galyň bolmaly. Emma siziň bu edýän jenayatlaryňyz halkara guramalarynyň hem öňünde aýan bolar. Siziň haram planlaryňyzy ýerine ýetiren akalat giýen jenayatçylaryňyz da meniň öýümiň açary galdy. Olar meni tir kömek maşyna basyp talalarynda elimden açarmy gaňyryp aldylar. Olar meni hasahana salyp ýygyna gelip öýü aşşak bolup duran wagtynda gyýdym ýetişipdir.
Tedgijağında yurdu talap, milleti talap, qadanan haram pullarını size az oldu mu? Indi siz menin öyümü açarın alıp, menin emleme hem talan salmakçı boldunuz mu? Oğurluktan, paraxorluktan, iyili talamaktan, bayan harambadaların hissattan gözü doymayan olmalı. Olарын da menin elimden açarım alıp, menin öyüme talan salmağa finansiyarlar. Eger menin öyüm açılıp, menin öyümden emleğim oğurlansa, kurban oğlu, onun günahı senin ve senin oğlun serdarın boynunadır. Men 70 yaş yaşadım. Men dünyada yaşayacağımı yaşadım. Emma size şeyle yaşlar hem meser etmedin. Taparmıradın haram ölüşüyali, sizin hem haram ölünüzü millete görmek meser etsin. Men elimden açarım kanırıp alalarında açarım verdiğimde haram akalatların birdi bana, sana o dünyada açarmama gerek dedi. Sen menin yaşımı yaşama. Men yaşayacak ömürümü yaşadım. Hudaydan korkmasanız, qava öldürün, zehirle öldürün. Zehir bilen Kur'an oyununuz hem bala çağağınızın başına gelsin. 7 adamı altınlap qava saklamak için hastahananın tutuş bir bölümünü boşadıp, onda yatan ağır hastalara öylerine koyuverip, şimdi sizin halka yetiyen kömeğiniz, şimdi sizin halka veriyen medisine kömeğiniz. Sağlık Ministerinin buyruğu bilen deyip, ağır halda yatan hastanı reanimasiya bölümünden yokunç keseler hastahanasına geçirip, onun sağlığını ulzeper yetirdiniz. Hudaydan korkmadınız. Sağlık Ministeri, neçe onu işlersin, senin erte virüğün sırtına depileceğin görünüp dur. Siz rejime hizmet edip, hiç yeni sağ olsun alan yeriniz bolmandı. Qavalığa yatan 7 adamın hiç yerinden yokunç kesel çıkmasa da, bizim öylerimizi dezenfeksiya edip, bizim öy koşlarımızı vıyran ettiniz. Menin cayım yıkıp taparmırat dünyada göründü mi? Menin oğlumun aftolonun aynasında oturup mülk filan bayrağım bu dünyada göründü mi? Menin ne hak kesilen pensiyamı diklep veren deyip meni aldan Kur'an'ı atacağımı göründü mi? Menin yıkılan cayıma derek verilmeli, ipoteka cayımı 17 yıllap vermedik atacağım bu dünyada göründü mi? Kurban olayım, men sana senin oğlun bilen, adaletçin bilen, Milli Hopsuluk Ministerin bilen, İran'ın prezidenti Raif'in ölüm dileyerim. Şu vaqtda selle menin dileklerim yerine koşup de, Allah Teala yukarıda bar olsa, bu dileklerim hem yerine koşar. Milletin aç, halka ötümlük yağını, halka ardan uğunu çöğü berip bilmen, utanman nedip kretlamada oturup bileğiniz, nedip bala çağınızın önünde utanman akşamlı edinileğiniz. Açılgalar yoldan alıp kaldık deyip, uliş bitiren olup akşam bala çağınızın ortasında oturup çöreği bildiniz mi? Binamışlar, sizin yer binamız, bir gayret yolbaşılar hiçbir devlette yoktur. İngir yaramaz yurt deyip hasap edilen yurtların milletinin yaşayışı hem bizim milletimizin yaşayışından yüzese qoğudur. Milletin aşığına seret, halkın karnını doyur, halkın daşarı yurtlarda en temel yağday durur. Bir gün büdürersiniz, haysi gün büdüreceğiniz belli derdir.